Assalamu alaykum hormatly tamaşaçılar da taşlarlar. Taşıyan taşıdığını. Assalamu alaykum hormatly illeşler we tamaşaçılar. Men Rahim Merdi we bu öz ýolunda täze ýaş, täze mewsum bilen başladyk. Gok yaşa. Sağ ol. İlki bilen girişiň başynda geçen mewsum hakynda aýdyp geçmek isleýän. Geçen mewsumda bilişiňiz ýaly, başyny öz universitet muallymymyz bilen başladyk. Ondan soň bir näçe okuwçylar bilen, insan bilen, psikiatr bilen oturduk. Olaram bilýän, özüm bir täze başlanygym üçin has köp görüjüler tarapyndan, ýani tomoşaçylar tarapyndan görülmedi. Ýöne Allaha şükür köp näýlek diýeň, 100 näçe kişi, iň köp 200 näçe kişi tarapyndan görüldi. Bolýa şoňa da şükür we şo gollaw berenlere köp sag bolsun aýdyp geçmek isleýän. Indi täze mewsuma giriş. Men bu täze mewsuma aslynda has başgaçarak giriş etmek isleýärdim. Ýani bir bomba boljak kişi bilen söhbetleşip geçireýin diýip pikir etýärdim. Ýöne käbir sebäplerden ýaňa edip bolmady. Ýöne başga bir tema, ýani başga bir temany gozgamak isleýän sebäbi ol men eşden wagtym menem has bir gozgap öňden bärim gozgolmasy gereken tema, ýagny işçileriň hak hukugy. Siziň bilişiňiz ýaly, men Türkmen Türk hasabyma, ýani Türkiýe okumana gelmek isleýän okuwçylara kömek etmek, ýani bir maslahat bermek ýaly hasap bilýäňiz. Şo hasap arkaly bir täze gelen okuwçylaryň biri oň bilen birini gürrüňdeş geçiremizde men özüm bärde şu jogapda restoran işleýärdim. Restorany olam aýtdy, okuw başlaýança maňa da iş tap bolmagy. Menem eger bil isleseňä diýdim, men ýanymda iş bar diýdim. Ýöne sen men bir bu işte zatda işläp görmäň soň közenmeň ahmal diýdim. Olam aýtdy, öň Türkmenistanda toy mekanyny işledim diýdi. Men özüme toy mekanyny işläp görmäň soň bilen okdum näýlek. Ýöne ol gurrun berdi. Aýtdy, şular ýaly sagat näçe 3-de zatda barýas, ondan soň toy gutorýa, toýma da çoğunla gutorýa, ýygnamasy zady, onsy diýen çaňym 12 bolýa diýdi. Aýgara şeýt 12-den soň, 1-den soň işden çykýasy. Indi iň esasy ýeri şonça sagat işlägem alýan pulumuz diýdi, 30 manat. Ana şo taýda kella urdy. 30 manat, o näýle 30 manat diýen. Geňir, şolar ýa-da olamay hawam şolar ýaly men onna şunda işledim diýdi. Ýöne menden öň işläp berenler, men çykandan soň işläp berenler bar diýdi. Şoňa da 30 manat bolsa da kaýyl gelip. Indi bolýa bärni Türkiýanyň ekonomikasy, ýani ykdysadyýety bilen deňestirjek gel tapawutly bolup biler. Ýöne aňyrda da öz ýurdumyzyň ykdysadyýetine iň iş hakyny iň az berilmeli aýlyk 1200 manat bolmaly. Ýöne ýankyň aýtjan 30 manady bir aý işläňde sen irgensiz, ýani hiç ýyl bir hepde bir gün galman işlän ýagdaýynda şonu 900 manat bolýar. Bolýa ony geçdigini. 30 manadyňa minni näçesi ýol kiraýa gitýär. Mardaklar bilýänler, mardan başga etraplara da kän mar şäheriň içinden taksi ýok. Bayramal kuruga gitýän, wekile gitjek bolsaň Bayramal kurug. O taýdan şäher içinden Bayramal kuruga geçendim 3 manat şäher taksi bolýar. Bayramal kurugdan wekile gitmeli. Olamam narhy gitgoýa. Men özüme ansat 7 manat beremokdum. O boýnuma diýen. Soraýan näçe 7 manat. Aýa sag ol. Diýip beýlemi urlyp ýol ury gidip barýany 5 manat berip miniki däýärdi. Indi olaram giýişden soň çykanlygy sebäpler näden-näde 7 manat beräýmeli. Bolýa 7 manat ber, oňam diýdini, ýanky 7 manat, 3 manat, 10 manat, 10 manadam ýol kiraýa gitýär diýdi. Soň pikirlenýän, 20 manat taýlamy özüňe. Aňyň tägol owadan şäherde gitmäge bara diýdi.
Onu hasaplayan, oň bilen awtobuslar bilen gitdim diýende bar 5-4 manada da, indi 5-6 manada yapylar diýersiň. Bolýa bolyn o wagtlaryň gyş wagty boldy, bolyn ýa öýe diýdi. O maşynada adam taksilat az bolan üçin, az gymmat bolgan. Diňe taksiri gidip gelen üçin idi. 10 manat bilen öýe 10 manat bilen öýe baran günüm boldy. Şu şey diýip kellem aşağı bir kirlen görýän özüňe basyp görýän 10 manat 10 saat işläp hagadyňa 1 manatdan alan ýaly. O 1 manatyna näme işe? 3 tane takış bir Stalovoyda mektep wagty. 3 tane takış 1 manatdy. Ha, diýip fikirden oturdum. Soňundan olaýtdy. Men soradym, soň ay başga da iş olmady, senden başga bir işleýän bagamy zatmy? Olam aýtdy, ay ha odan ba esas ýöne şäherden neydi? Şäherdekiler sebäbi taksalarda kän pul bermän soň diýdi. O ýörak gidip gelýärmer bolan üçin taksalarda kän pul beren oklar şoň üçin esasy şäherdekiler olaram okuwçylar diýdi. İşleýärler. Men pikir etdim, diňe göre şu okuwçylar sebäbi ol men gurrun edenim. Öz bir sowalgam bolsun, zat bolsun hemem göz ýetim giňesin diýip işleýän idi. İşläpdim diýdi. Olam 10 ýaşynda işledim, ondan soňra öýdäkilerim ruhsat bermedi, işlemedim diýdi. Indi men onu soraşdyryp iyi dedim, bolyn ýankylar otulman üçin näme üçin işleýär? Asliýetinden arka tarapy bar eken, arka tarapam diwjeniýa. Biziňkilen gowurýan zady. Gürleseňem gaty gowuzat ýaly. Hamana biriniň hakyny iýmen, özüň haklyýalyk görkezýär-de. Gürleseň näme diýerler? Ay diwjeniýa etmeseň, o alýan puluňa geçinip bolanok. Ýüçüp ýaşap bolanok. Sen o taýda eýem hakly wagtyň haksyz ýere düşýäň. Olar şol diwjeniýa toýmakany, ýani zat näle getýän ekenler, o içki zat getirilýär. Her stola 3 tane goýmaly zat etmeli. Olar 2 tanany goýýar, toýa ýetine o başga içiniň arasynda her stol sanap çykýan. Dogry goýdyňmy, me goýmadyňmy? 3 tane goýmaly hal 2 tanany goýup, birini özleri alyp, on gizläp daşyna çykaryp satýan ekenler. Şey dip şoň bilen günlük bara 200-400 hatda manat gazanýanlar bar eken. Şey dip, ýani o puluňam näden desen bereket bolan, o sifir kän bolupdylar, mukdar kän bolupdylar, ýani bereketli bolmaýa sebäbi ýa-da owurluk pullar. Indi men esas diýjek bolýan zadym, iş adamlaryny size ýüzlenýär. İşçi güýjüniň iş hakyny dol ýagdaýda bermeseňer, olaram hakly ýagdaýynda haksyz ýagdaýa düşýärler. Ýani owurluk edip ýa-da bilen ýene başga zat edip başga ýerden bir zatlar edip pul gazanjak bolýarlar. Oňa da kim sebäp bolýar? Siz sebäp bolýan gynançakda. Ýani siz ýalap işçilerin haklaryny dol ýagdaýda bermeýänler. Berde de var, ýok diýjekler. Şu ýat ýurtlar gezip diňe biziňkide däl. Başga ýurtlarda da bar. Olara da ýüzlenýär. Olar belki görmendiler. Ondan soň şolar ýaly az pul berilmegine garamazdan şo ýagdaýda mecbur ýagdaýda işleýän işçiler teýle bir söz barda, ýaşlykdan özüňi erkedip bilmeseň, soň başgalar tarapyndan erkedilersiň. Ýani ýaşlykdan beýniň özüň ulanyp bilmeseň, soň başgalar tarapyndan ulanýar. Ondan soň işçiler, ýani esasy ýaşlar, şol pula mecbur ýagdaýymyz bolmasa, şol wagtymyzy, 10 sagatymyzy okuwa alan bilime harjasak, biziň geleceğimizde bir ullukan zat garaşy. Eger diýseň, ýani şo häzirki şo iş adamlaryň ýerinde bizler oturmaly. Ýani gelecek nesil oturmaly. Gelecek nesilem olardan şolar ýaly zatlar öwrenip, şolar ýaly o mecburi ýagdaýy ulanýan iş adamlaryndan öwrenip, şeýdip nesile geçip garaz, o az hak berip, ýa hakyny dol bermän, bizem şu pula işläpdik, siz hem işlärsiňiz diýip nesile geçip gider. Ondan soň bol näme getirer? Asliýetinde oň arkasynda gaty ullukan köp zat bar. Gaty köp zat sebäp bolýar. Ýa-ni aýtdyk, owurluga sebäp bolýarmy? Owurluk näme? Günä iş bolýar ýa-ni. Sen ruhuňy zaýalýar, ýurduň çökmegine çenni getirip bilýär, ekonomika, ykdysadyýetin bir has beter çökmegine, öz watana bolan söýgüňi ýitirmege sebäp bolup bilýär. Bäl diýsen, sen şo ýurduň için işläp bersiň, şo ýurt saňa az pul berýärdik görülýär. Soň daşary ýurda çykanyňdan soň men şo ýurt öz ýurdumda şu pula işläpdir, no diýen düşünje dörep,
başga ýurdu gowurmana başlaýan. Şo sebäple häzir o daşar ýurtlarda öz maşgalasyndan aýry ýagdaýda näçe işläp beren kişi bar. Tanatan sowak. Olara girmeli. Ýöne aýtmak islenim şol. Siz iş adamlary, yani biznesmenler. Indi bolsa gowy ýerine geleli. Adajyk bir ýüzümiz düşen olmak ahmal. Tomaşaçylar ýüzlenmek isleýän näýle izlenjek? Bu gezek sizden bir haýyşym bar. Yani o girişte başladı aýdypdym. Atletine bir ikinci sezonu, ikinci mevsimi ýütgeşorak başlaýyn diýip pikir etýärdim. Başga kişi bilen o bomba boljak kişi bilen söhbetleşik geçireýin diýip. Ýöne bir näçe kişiň pikirlendim, düşündim. Ýöne belli bir karara gelip bilmedim. Mundan soň kim bilen, haýsy işçi bilen gepleşik geçirmemiz, yani söhbetleşik geçirmemizi isleýäňiz. Şonu tesvirlerde bellek geçdiňiz, ören hoşal bolar we tesvirlerinize garaşýar. Öz ýolunda bilen her bir adam gymmatly, her bir hekaýa gürrüň edilmäge münasip. Kanalymyza goşulmagy unutmaň, hem-de öz pikirlerinizi tesvirlerde ýazyp bilersiňiz. Diýmek bilen hoş, sag bolun. Ana sire. Şunu bilen boldy. Şunu da tekrar bildirim oturdu. Can. Biz öz mecburi ýagdaýymyz bolmady sürece näme? Ýok, näme yapmadığın sürece. Näme etmedin wagtal. Ýok, etmedin wagt. Etmedim oturdu. Ýok, Etmedim. Kanalymyza goşulmagy unutmaň. Ve kanalymyza goşulmagy unutmaň. Öz pikirlerinizi tesvirlerde ýazyp geçiň. Ýazyp bilersiňiz.